Aziýadanyň ýeňijilerine gowuşurylan Toyota'lar ýygyny alyndy. 2017-nji ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda WSW sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryny ýeňiji bolan käbir Türkmenistany türgelleriň bayraklary ýygyny alyndy. Ýatladyp geçdik, Türkmenistany soňky 1-2 ýylyň dowamyny ykdysady ysgynsyzlygyň basmarlaýan wagty geçen ýylyň sentýabr aýynda türkmen hökümeti milliardlarça dollar harçlap paýtagtda halkara sport şäheretini urnudy. Ýurdun döwlet mediasyna 10 günläp dowam eden sport bähleşiklerine ýeňiji bolan Türkmenistany türgenleri gymmat bahaly sowgatlaryň şol sanyny Toyota Camry GL Executive kysymly ýeňil awtobulugyň gowuşurlanlygy makabatlandyrylyp habar berilipdi. Anha şol gurrun edilýän ýeňil awtobuluklar käbir türgenlerden ýygyny alyndy. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň habarçysy adyndan 3 türgeniň münasip bolan sowgatlarynyň häkimiýetler tarapyndan Aziýadanyň ýygyny alynanyny habar berdi. Adyndan 3 türgeniň ýeňil awtobulugy baryp oktýabr aýyna sowgatlaryň dawaraly gowuşurulmagyndan bir näçe gün geçen soň ýygyny alyndy. Asyl olary heniz ulug sowgat berilen wagty häzirlikçe ulanmagy diýilip aýdylypdyr. Aradan az salym geçen soň häkimligiň işgärleri howpsuzlyk gullugynyň wekilleri bilen gelip maşinlary ýygyny alyp gitdi. Sowgatlar döwlet tarapyndan ýygyny alynan türgenleri soranlara ulagymy satdym diýip tapşyrypdyrlar. Bulardyň meniň anygyna ýetenlerim diýip Azatlygyň habarçysy ýurdun içinden habar berdi. Sport bähleşiklerine ýeňiji bolup gymmat bahaly sowgatlary münasip görülen ýöne dawaranyň ýygyny sowgatlary döwlet tarapyndan ýygyny alynan sport türgenleriniň atlary Azatlykda bar ýöne redaksiýa olary çap etmekden saklanýar. Galy bertede Azatlyk radiosy sport bähleşigine ýeňiji bolan bir türgeniň goňşusy bilen habarlaşanyny, ol hem goňşusyna gowuşurylan awtobulugyň häkimiýetler tarapyndan ýygyny alynanyny aýtdy. Pelwanlara berilen maşyny aradan 2-3 gün geçmänkä kostyum jalwarly 6-7 adam gelip ýygyny alyp gitdiler. Olaryň maşyny soran ýydan bolsa satdym diýip tapşyrypdyrlar diýip türgeniň duldaýşyr goňşusy gurrun döşlükde aýtdy. Mundan ozal ýanwaryň aýagynda da şuňa meňdeş habarlar peýda bolup ýarışlarda baýrakly orunlary münasip bolan beýleki käbir türgenleriň netijeleriniň ýatyrlanlygy, olaryň medallarynyň ýygyny alynıp hatda käbirleriniň uzak möhletli türme tutulgyny höküm edilenligi habar berilipdi. Şonu Azatlygyň biri-birinden garaşsyz ençeme çeşmesi dopinga garşy garaşsyz komitetiň geçiren barlyklaryndan soň görüş boýunça bähleşen adyndan 4 pelwanyň gadagan edilen kuwatlandyrjynyň taplanlygyny tasdiklapdy. Geçen ýylyň 17-27-nji sentýabr aralygynda Aşgabatda ýapyk binalarda WSW sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlary geçirildi. Oňa türkmen häkimiýetleri döwlet derejesine ýokary taýýarlyk gördü. Üstesine ýurtdaky ykdysady krizisiň ýitelmegi bilen agzalýan şäherleriň käbir çykdyjylarynyň, telekeçileriň we büdjet işgärleriniň gerdenine atylanlygy barada Azatlygyň ýurdun içindäki çeşmeleri we habarçylary telim-gerek maglumat taýýarlapdy. Azyndan 7 milliard dollar gurnalanlygy öňe sürilýän Aşgabat 2017 oýunlaryna türkmen türgenleri jemi 245 medal, 89 altyn, 70 kümüş we 86 bürünç medal aldy. Ýarışlar tamamlanan soň türkmen medeniýetine altyn medala münasip bolan türgenleri prezidentiň adyndan Toyota Camry GL Executive kysymly ýeňil awtobulugyň gowuşurlanlygy, şeýle-de kümüş medal alan türgenleriň 5000 dollar bilen bürünç medala münasip bolan ýeňijileriň 3000 dollar bilen syýlaglanyny habar berilipdi.